Awalky jelese istimna ýa hud erzaýyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarymyň tarapyndan bir sorag boldy. Hud erzaýyň hakynda gürrüň berseň diýip. Bäzen zatlary düşündirmeden çirim bedun ez perde Şoň manasyny-da aýtmaly bolýar. Atdy amyýana iliň arasynda oňa näme diýerler? Jalk diýilýär. Jalk gurmaklyk. Araby dilde oňa istimna diýilýär. Sadadan sada edip aýtmak bolsak, Haýsy bir erkek, o Hudaý saklasyn, zenanda bolýan zat. Haýsy bir erkek öz gabat ýerini, öz şehwet ozbuny el bilen oýnap, öz şehwet suwuny getirmeklik. Şun soraldy, keşiň şerigat boýunça hokmy näme? Bu hokmy belli bolandan soram, ho muşahhas zat bir dogry zat däl-la. Harammy, mekrumy, ýagny günah sagyramy, günah kebiremi? Ondan soram, şeýle bir telekeçilikden nejat tapmaň ýoly näme? Näme edeýli, näme ýol oýnaýly, şeýle bir zatdan biz nejat tapaýly diýip soraýan jawan oglanlar bar. Otam serahatan Ad-Durrul Muhtarda geligli. Reddul Muhtaryň metninde ki el-istimna haramun diýipdir. Istimna etmeklik, hod erzaýy etmeklik, ýaňky suratynda, başdaky aýdan gürrüň suratynda haýsy bir adam öz şehwetiniň şu suratynda bar ahim maksadyna ýetmekligi dogruja haram diýipdir. Şerigat boýunça haýsy bir zat haram diýilse, şoň hetmin malyňa zereri bar, janyňa zereri bar, abraýyňa zereri bar, nutfaňa zereri bar, imanyňa-da zereri bar. Onam şeýle bir zadyň zererini her kim biljek bolsa, bir gadym bir 16, 17 ýaşynda birden kitap okydym, heniz-de elhamdülillah şu Fezaýy Mejazide-de bar. Arada-da serç edip göremde, bir kitap bar, Jawanan çera. Biz ýaş wagtymyz şony okyp gördük. Onam şu kitapda şeýle bir işiň zererlerini aýdypdyr şo. Gözüňe näme zereri bar? Külli suratynda ruhyýaňa näme zereri bar? Imanyňa näme zereri bar? Fikriňe näme zereri bar? Eradaňa näme zereri bar? Şony hakgaýyp bir zat bolsa türkmen süňküni eltipdir diýýär-de. Şony hakgaýyp ylmy taýdan tahkyk edip, şoň şujra ulakan zererleri barlygyny aýdyp goýupdyrlar. Şo taýdan şerigat boýunça-da şeýle bir zat näme diýipdirler? Haram diýipdirler. Onam şerigat boýunça haram bolmaklygy bilen Hudaý Tagalaň öz pak kelamynda Serahatan geligil zat. Näme geligil zat? Ki ynsan haýsy bir ýerde öz şehwetini marahim şopany boşatmaklygyna ejazaty bar. Sure-i Mu'minunyň başyny okyp görseň, on sekizinji paraň başynda. Altynjy aýat, ýedinji aýat, sekizinji aýat okyp görseň. We Sure-i Maarajda ýigrimi dokuzynjy, otuzynjy aýat. Ikisi aýatlarda bir geň galma meňzeş zat. Allah teberek we taala imanly adamlaryň sypatlaryny aýtýar. Haýsy imanly adamlar? Ady imanly däl olaň. Ady musulman däl, çyn imanly adamlar şeýle-şeýle bolýar diýipdir Hudaý Taala. Näme diýýär? Kad aflahal mu'minun. Gat'an nejat tapdy imanly adamlar diýýär. Haýsy imanly adamlar? Allah Taala şolaň gylyk-häsiýetlerini aýtýar. Şolardaky bar sypatlary aýtýar. Şolardaky bar sypatlary aýtýar, gylyk-häsiýetleri aýtýar, gawulyklary aýtýar. Ýöne ady musulman däl diýýär olar Hudaý Taala. Kad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim haşiun. Ol namaz okaýarlar ki, näporum? Öz namazlarynda diýýär, gaýym durýarlar. Huzu, huşu bilen durýarlar. Allahdan gorkup durýarlar, sakit durýarlar. Kad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim haşiun wellezina hum anil lagwi mu'ridun. Ol imanly erkek zenanlary ki, bihuda zatlardan el çekýärler. Wellezine hum lizzekati fa'ilun. Ol imanly erkek zenanlary ki, öz zekatlaryny berýärler. Wellezine hum ol imanly adamlary ki, erkek zenandan li furujihim hafizun. Öz şehwet ýerlerine, öz gabat ýerlerine gaýym ola diýýär. Gaýym diýýärler näme? Ýagny harama sürtmeýärler, harama barmaýarlar. Wellezine hum li furujihim hafizun illa ala meger barajakda bolsa kime barýar? Ala azwajihim öz zenanasyna, öz adamsy bilen. Ew ma meleket eýmanuhum ýa-da gadym zamanda keniz barmyşyk, öz kenizine barýar. Fe innehum gaýru melumin olara melamat ýok diýýär Hudaý Tagala. Şol Hudaý Tagala halal eden zady. Emma femen ibtaga wara'a zalike her kim şu ýaňky aýdylan zatdan başga bir ýerik öz şehwetini marahyň şu suratynda sürtüp-de şehwetini ýatyrjak bolsa, Allah Tagala näme diýýär? Fe ulaike humul adun. Bir terjimede şolar zinakar, o bir terjimede şolar mutejawiz diýýär. Biziň Allah tebarek we taala Hudaý Tagalaň ynsanda goýan, wujudynda goýan şehwetini şony halal ýerde boşatmaklyga iki ýol goýupdyr. Illa ala azwajihim, öz zenanasy, öz adamsy, ew ma meleket eýmanuhum ýa-da kenizde ki gadym zamanda keniz barmyş, bu zamanda ýok. Ondan gaýry näme? Femen ibtaga wara'a zalike, her kim şundan başga bir zadyň yzyna düşse, öz şehwetini şu suratynda söndürmeklige, Allah Tagala näme diýýär? Fe ulaikumul adun diýdi. Mutejawiz şolar diýdi. Zinakar şolar diýdi. Bilýäňmi? Onuň şunuň höküm içinde näme hökmünde çykýar? Sygaň-da hökmi çykýar. Mut'aň-da hökmi çykýar ki, Hudaý Tagala Kuranda serahatan diňe şu iki ýere ejaza bar, ondan gaýry näme ejaza ýok diýipdir. O zaman şu taýdan, ýagny bi ulamalaryň haram diýen zady dogruja Kuranyň özünde şu ýagny eşaratan şundan belli bolýar ki, serahatan şu zatlar näme? Dogry zat däl ýagny. We hatda dört mezhepde-de dogry däl diýýär. Bäzen zatlar bolýar-da, hakyt Hanefi mezhebiň gürrüňi bolýar. Başga mezhepler gonjaýyş bolýar hamana. Emma bi ejma'i mesele diýýär. Dört mezhepde-de günah kebir diýip goýupdyrlar. We hatda gelip we kad warada enne sahibehu yu'ta yawmal qiyame hatda ertir kyýamat güni şol adamy ki şu forum öz şehwetini öz eli bilen suratynda boşatýan adamlar Şolar ertir kyýamat güni geljek diýýär, we ýeduhu hubla iza mate diýýär. Eli diýýär küllen diýýär bogaz boljak diýipdir Hudaý Tagala. Haçan iza lem ýetub diýýär. Toba etmäni şeýle bir günäden adam ölse, ertir kyýamat güni eli Hudaý Tagala bogaz bolup geljek. Il arasynda, bütin milletiň arasynda bu tada basylyp ýatan zat. Hiç kim senden habaryň ýok. Öz nebsiň ugrunda şeýle bir işiň başyna barsaň, ertir kyýamat güni şo tada ulakam bir ryswaçylyk boljak diýýär. O zaman şo taýda musulman doganlarym Ýagny şeýle bir zatlardan gaty gewräň çekmeklik gerek. Birçe suratynda fykhy taýdan ejaza beripdirler şeýle bir zada. Reddul Muhtarda syrahatan gelýär, Babu ma yufsidu sawmda gelýär, Bahrul Raýykda-da gelýär, Welew hafe zina diýipdir. Bir adam zynadan gorksa, jawan oglan, jawanlygy bar, şehwet agram berýär. Otam o tarapdan-da alamat berip duran bar. SMS iberip duranma. Özüne çagyryp duranma. Beher nehwi. Wagt özüň bilýäň ki, Hudaý takan bu zady köpeligini. Şeýle bir zady özüni saklap bilmän gitjek bolup durka, çäresini tökedip özüni boşatmaklyga umyt bar diýipdir ki, şoňa günäsi bolmasyn diýipdirler, bilýäňmi? Şeýle bir adama umyt bar, günäsi bolmasyn diýipdir. Ýa taryh yslamda bolan zat. Ki bir bela nisbet, belli-belli bela nisbet teleke zenanalar haýsy bir erkegi dama oklap, tora oklap, ony öýe salyp, özüne çagyran ýerleri bar. Şon ýalak daryň direňe galan ýerinde adamzada nejat tapmadan üçin şeýle bir zada ejaza berlipdir. Bu boldy muň günäsi we şerigat boýunça hokmy. Hatda dini kitaplarda geligli, Nakihul ýed mel'unun diýen, eli bilen nika etýän diýipdir şol adamlara. Şi hod erzaýy etýän adamlara, istimna etýän adamlara, ýaňky aýdan suratynda dilimi alasym gelenok bilýäňmi şo kebi. Şoňa nakihul ýed mel'unun diýip gelipdir kitaplarda. Ki eli bilen nika etýän mel'un Allanyň rahmatyndan küllen diýe daş bolýar diýe. Allah Taala ol adamy öz rahmatyndan daş atjak diýe. Olam şeýtan şeýle bir zatdan çyndan toba etmeklik gerek. Ýöne şu tobaňa gaýym durjak bolsaň näme etmeli? Näme ýol oýnamaly? Şomuň etiýady bar, eşidýäňmi? Şeýle bir günäň etiýady bar. Şomuň sen içiňden zol Hudaý Tagalaň goýan marahym nefsi isläp durýar. O hem şo zatlara mubtela bolan adam nätdi? Mutat bolýar soram. Soram ony terk etmesi beter gyn bolýar. Şo zatlardan gewräňi çekjek bolsaň, terk etjek bolsaň näme etmeli? Inşallah indiki jelese başlardan aýdyp bereýin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.